Sonra gepleşikler iki ýurdun wekilletleriniň gatnaşmagyna giňişen düzümde dowam etdi. Gruziýanyň premier ministri hormatly prezidentimizi we ýurdumyzyň wekillet agdalaryny ýene de bir gezek mehirli berekläp, hormatly prezidentimiziň şu gezekki saparynyň ähmetini belledi we bu saparyň iki taraplaryň gatnaşyklary hasy ösürmäge itergi berjekdigini anan bildirdi. Gruziýanyň premier ministri 2015-nji ýylda Gahrman Arkadagymyň Gruziýa amara aşan saparynyň iki taraplaryň gatnaşyklaryň özüşiniň binýadyny goýanyny aýtdy we häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň tagallalary bilen bir hyzmatdaşlygyň iýilikderli giňildilýänini belledi. Gruziýanyň premier ministri Türkmenistana 3 gezek sapara amala aşandygyny aýtdy. Hemde mümkinçilikden peýdaranyp sapar wagty bildirilen mehmansyýrlyk üçin ýene de bir gezek hoşalygyny beýan etdi we bugün ol çekiljek iki taraplyň resmi namalaryň ýödary hyzmatdaşlygy dürli gurlar boýunça giňetmek üçin täze mümkinçilikleri aşakdygyny belledi. Hormatly prezidentimiz ilki bilen Gruziýanyň hökümet başlygyna öz adyndan we türkmen wekilletiniň agdalarynyň adyndan bildirilen mehmansyýrlyk üçin minnetdarlyk bildirip, häzirki wagtda Türkmenistan bilen Gruziýanyň arasynda gatnaşyklaryň iýilikderli ösürilýänini belledi we bu saparyň iki döwletiň arasynda alınıp barlayan gatnaşyklary mundan meýlekde puturandyrmaga ýardam berjekdigini belledi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz burzakdan peýdaranyp iki ýurdun arasynda gatnaşyklary ösürmäge berýän ünsü üçin premier ministr Irakli Kabakidze minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başçymynyň belleşýäli häzirki döwürde Türkmen-Gruziýan dialogy toplumlaryň tähetine eýe bolup, ol iki halkyň we döwletiň uzak möhletli beýikliklerini taslanýar. Şonuň bilen birlikde Türkmenistan bilen Gruziýanyň arasynda gatnaşyklar ýödary hormat goýmagyň, din hukuklygyň we dostlugyň nusgasy bolup durýar. Siyasi, sewda iqtisady we durmuş urganlaryna hyzmatdaşlyk hasy puturandyrmak boýunça anyk çäreler durmuşa geçirilýär. Medeni insan-perwer gatnaşyklar giňildilýär. Şonuň bilen barlykda döwlet başlarymyz taparyň çäklerine gol çekiljek iki taraplaryň resmi namalaryň uly toplamynyň muňa aýdyň şaýatlyk edýänini aýtdy. Şeýle hem iki ýurdun halkara düzümlerinde ilkinji nowbatda Birleşen Milletler Guramasynda netijeli gatnaşyklary alyp barýanyna ýokary baha berildi. Döwlet başlarymyz iki ýurdun arasyndaky tewda iqtisady hyzmatdaşlygyň durnukly hemde netijeli ösürilýänini aýdyp, soňky döwürde harit dolanşygynyň diýipginli artýanyny belledi. Beýişde iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetary toparynyň möhüm orun eýleýänligi bellenildi. Hormatly prezidentimiz ulug we logistika ulgamlaryny hyzmatdaşlygyň esasy strategik urlary hökümine ketgitlep, Türkmenistanyň Gruziýaly hyzmatdaşlara Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Aziýa ýoşun manifestiniň we Günorta Aziýanyň bazarlaryna çykmaga ýardam bermäge dolu taýýardygyny aýtdy. Owensanyň Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň, Gruziýanyň we Türkiýanyň gatnaşmagyna döredilýän Lazurit ulug geçelgesem ýene bir ähmiýetli we geljeguli taslama höküminde bellenildi. Energetika ulgamyna da Türkmenistan Gruziýa bilen hyzmatdaşlygyň bar bolan uly mümkinçiliklerine gyzyklanma bilen garaýanlygy we burada hyzmatdaşlyk etmegiň anyk urlaryny ara alyp maslahatlaşmaga taýýardygy tasdiklandy. Fiýagaçylyk bu dogam hyzmatdaşlygyň möhüm beýlegi höküminde bellenildi. İki ýurdun işçilik düzümleriniň arasynda göni gatnaşyklary ösürmäge uly ähmiýet berilýär. Saparyň çäklerini guralan Türkmen-Gruziýan işçiler forumuna anyk we geljegul teklipler ara alyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiz Aşgabat şäherine 2024-nji ýylda dünýä belli Gruziýan şahyry Şotr Rustaveliýanyň ýadgarlygynyň açylandygyny, Gruziýada da türkmen medeniýetine akyllar şahyrymyz Magtymul Pragaýynyň dürejligine we mirasyna uly hormat goýýanlaryň köpdigini belledi. İki ýurdun arasynda bilim we ilim gatnaşyklaryny ösürmäge, esasy ýokary okuw mekdepleriniň we akademik institutlaryň arasynda göni gatnaşyklary ýola goýmagy da aýratyn ünsüzlerliýär. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan bilen Gruziýanyň şäherleriniň arasynda dogonlyk gatnaşyklary ýola goýmagy dowam etmegiň mümkindigini aýdyp, 3 ýyl mundan azal Arkadag şäheri bilen Gruziýanyň Tel Aviv şäheriniň arasynda dogonlyk gatnaşyklaryny ýola goýmak barada alalaşyga gol çeklenigini belledi we deňi ýaka Türkmenbaşy we Batumi şäherleriniň arasynda da dogonlyk gatnaşyklaryny ýola goýmak barada meseleleri ara alyp maslahatlaşmagy teklip etdi. Çykyşyň ahyrynda hormatly prezidentimiz iki ýurdun arasyndaky dostluk we öýdary anaşma gatnaşyklarynyň mundan meýlekde ösüriljekdigine anan bildirdi we bildirilen mehmansyýrlyk, mehirli kabul edilişi üçin ýene de bir gezek minnetdarlygyny beýan etdi. Hemde pursatdan peýdaranyp Gruziýanyň premier ministri Irakli Kabakidze öýüdi üçin istenlik amatly wagtda Türkmenistana tapar bilen gelmäge çagyrdy. Gruziýanyň premier ministri hormatly prezidentimiziň beýan eden teklipleriniň ähmetini bellep, Gruziýan tarapynyň bir başlangyçlary birlikde durumça geçirmäge, şeýlegem ulug logistika, ýalňyç energetika, tewda iqtisady gollarda iki taraplaryň hyzmatdaşlyk ötürmäge taýýardygyny tasdiklady. Şeýlegem premier ministr çakyryk üçin hoşalyk bildirip, hormatly prezidentimiziň saparynyň Türkmenistanyň Gruziýadaky medeniýet günlerine gabat gelmeginiň aýratyn many mazmuny iýi bolanyny belledi.
Şoňlan baglanykda Iraklika Bakidze Gruziýanyň Türkmenistan bilen Medeni Ansanperur ulgamda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmäge taýýardygyny tasdiklady. Hemde çakyry kabul edip Gruziýa tapar bilen gelenlik üçin hormatly prezidentime ýene-de bir gedek hoşallyk bildirdi. Soňra hormatly prezidentimiň we Gruziýanyň premier ministriniň gatnaşmagyna birlikdäki beýannama gol çekmek hemde iki taraplaryň resmi namalary alşmak dawarasy boldy. Dawraly ýagdaýda hormatly prezidentimiz hemde Gruziýanyň premier ministri birlikdäki beýannama gol çekdiler. Soňra iki taraplaryň resmi namalar alşyldy. Olaň gatarynda Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bilen Gruziýanyň daşary işler ministrliginiň arasynda 2027-2028 ýyllar üçin hyzmatdaşlyk etmegiň maksatnamasy, Türkmenistanyň mali we ykdysadyýet ministrligi bilen Gruziýanyň ykdysadyýet we durnukly ödüş ministrliginiň arasynda döwlet emlegini dolandyrmak we hukuksuzlaşdyrmak babatda hyzmatdaşlyk etmek barada ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň mali we ykdysadyýet ministrliginiň ýanynaky mali gödäwçilik gullugy bilen Gruziýanyň mali gödäwçilik gullugynyň arasynda jinaýatçylyk ýolundan alynan giýdejlerin kanunlaşdyrylmagy, terrorçylygyň maliýeleşdirilmegi we köpçüliklerin gyrş ýaragynyň ýaradylmagynyň maliýeleşdirilmegi bilen bagly mali maglumatlaryny alşmak babatda hyzmatdaşlyk etmek barada ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi bilen Gruziýanyň Medeniýet ministrliginiň arasynda medeni hyzmatdaşlyk barada ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Beýik Saparymrat Türkmenbaş adynaky baş akademiki drama teatry bilen Şotr Ustadiýel adynaky milli teatryň arasynda hyzmatdaşlyk etmek barada ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Beýik Saparymrat Türkmenbaş adynaky şekilleniş sanaty muzeyi bilen Gruzin köşk muzeýler birleşiginiň arasynda ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Beýik Saparymrat Türkmenbaş adynaky şekilleniş sanaty muzeyi bilen Gruziýanyň Padşahlyk Aziýa jemgyýetiniň arasynda ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitaphanasy bilen Gruziýanyň Ilya Çavçavadze adynaky Milli Kitaphanasy jemgyýetçilik hukugynyň ýuridik şahsynyň arasynda kitaphana iş babatda ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Maya Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasy bilen Vano Sarajishvili adynaky Tbilisi Döwlet Konserwatoriýasynyň arasynda iki taraplaryň hyzmatdaşlyk etmek barada ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Saglyk goraş we Derman Senaty ministrligi bilen Gruziýanyň göçkünleriň işleri boýunça Dehmet Saglyk goraş we Durmuş goragy ministrliginiň arasynda saglyk goraş babatda hyzmatdaşlyk etmek barada ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen Gruziýanyň bilim, ilim we ýaşlar ministrliginiň arasynda bilim babatda hyzmatdaşlyk etmek barada ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Magtumul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersiteti bilen Gruziýanyň Ivana Javakhishvili adynaky Tbilisi Döwlet Uniwersiteti jemgyýetçilik hukugynyň ýuridik şahsynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Ýagşygellik Hakaýew adynaky Halkara Nevit we Gaz Uniwersiteti bilen Gruzin Tenk Uniwersitetining arasynda ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Instituty bilen Gruzin Tenk Uniwersitetining arasynda ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Engineer Tenk we Uly Kommunikasiýalary Instituty bilen Batumi Döwlet Deňiz Akademiýasynyň arasynda ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk öňünçigi ministrligi bilen Gruziýanyň ykdysadyýet we durnukly ödüş ministrliginiň arasynda Senagat babatda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek barada ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Deňiz we Derýa uloglary döwlet gullugy bilen Gruziýanyň Deňiz uloglary agentligi jemgyýetçilik hukugynyň ýuridik şahsynyň arasynda deňiz ulug howpsuzlygy babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Deňiz we Derýa uloglary döwlet gullugy bilen Batumi Döwlet Deňiz Akademiýasy jemgyýetçilik hukugynyň ýuridik şahsynyň arasynda hünärmenler taýýarlamak we deňiz bilimi babatda hyzmatdaşlyk etmek barada ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Demir ýollary ministrligi bilen Gruzin Demir ýollary paýdaly jemgyýetiniň arasynda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde putrandyrmak hakynda ähtnama bar. Şeýlegem Türkmen wekiliýetiniň saparynyň çäklaryny Türkmenistanyň Altyn Asar elektron gazetiniň redaksiýasy bilen Gruziýanyň Ýewropa 24 telewizion kompaniýasynyň arasynda habarlar materiallaryny alşmak babatda iki taraplaryň hyzmatdaşlyk etmek barada ýöňdäki düşünmek hakynda ähtnama gol çekildi.